4 merhelesi var. Biri enesinin gowresi. Hemmemiz enen gowresinde dik bir wagt. Enen gowresinde çağa näme pikiretiýär? Çağa pikiretiýär hemme daçy enen gowresi muqadiýär. Daşary çykdy öler muqadiýär. Şu mahal gowredäki çağa, şu alem jahandan dağ, yer, göň, insanlardan habary barmy? Ýok. Hemme daçy enen gowresi muqadiýipdi. Özü hoş şo takda. Dünya gelýär, görýär alem jahany özüňiz gözümiz görüşmedi ýa-ni. Yer, göň, asman, ýyldız, görşük bir tufardatla bar. Deslapky enen gowresi, ikilenjisi ýereti, ikilenjisi dünýä. Üçüncü bir merhele bar. O da ýereti barzah. Kıyamet bilen dünýäň arasy. Ol mundan da giyinrek yer. Ruh çıkya, ruh çıkanda acayipleri görecek. Çön her kim şu mahallesidi merhum olup dur qarınlaşımızdan beylikidin 7 kat asmanın üstüne çıkıyor ruhlar. Sonra yine barmalı yerine varıyor. Bir asmaları geçiriyor, acayipleri görüyor. Biz şu mahal görmeyenimiz bilen ruhumuz çıkanını görüyor. Çön barzak dünyadan geçsemizde ta kıyamata çeli bir dünyadan giyinrek. Çenança şu dünya giyinrek de enemizin gövresine nispeti. Oham kıyamet deyip bir gurrunma, ol berzaktan öte giyinrek yer. Ahirin merhele. Bütün insanlığın ahirin merhelesi. İnan gövresi, dünya, oham berzak, berzak diyani kıyamet bilen dünyanın arası. Ondan meter giyinrek kıyamet kulu. İnni, şula evimizde ba, ruhumuz çıkanını da görüyor, yönü ruh çıkanından sonra göründü, ah, oh, ey bidatla diyenimizin peydası yok. Ne deyip? Vakt geçiyor. Fırsat tamam oluyor. İmmen şu acayipleri şu mahal görsen ve bir mahal nahilli öğrenin men. Bir mahal Kur'an-ı Kerim'den görüp bilyen. Bir mahal Resulullah'ın sözünden görüp bilyen. Hazreti Mevlana Hanefi mezhepte bir alim adam ol name diye. Saye-i yazdan bovet bende-i Huda. Murde-i in alem o zinde-i Huda. Damene o gir zud terbi guman tarihi az afet ahir zaman. Bir Hudaýyň dostun tap, bir Ewliyaullah tap, bir Hudaýa aşyk adam tap, giýjewni Hudaýyň ışgyny götüren adam tap. Fiinden ýawaş göwerme, ahir zamanyň afetinden dinartyň diýipdir. Ta inki ýanky şeytany meňdeş adamlaň tüstesi, tozany aňry berdady we şonu gözüň öwünden aýyrsyn, galbyň öwünden aýyrsyn, galbyň saf bolsyn, ajayipler görersiň şonda. Ondan bäri görüp bilmersiň. Pikre galyp günüň güýmep güýmenme diýipdir. Bahmrak ýawaş Hudaý Taalaň bir aşyk adamlaň birine ýawaş ta inki ol gözüňde we galbyň öwündäki tozallar sibirsin, tüsteler sibirsin, aýna ýanjak atyp goýsun gözüňe we galbyňa. Onu ajaýyp görersiň. Hulasa bir gurrun öwreleýin. Şol ajaýyby hemme kiş görýär, kafir musulman haçan ruh çykandan soňra. Hoşa bahal ol adamy ki ruhu çykmaka Kur'an-ı Kerim'in acayiplerini görüp, ananıp, Hudaýyň ışqı bilen jany çıkıp gitse, gününün ol adam, ve vavayla ol adamy ki, ruhu çıkıp gitmeli, Hudaýyndan gafil olup, ve Hudaýyň kelamından gafil olup, ebedi kösenje ve öküncün içine girmeli, vavayla ol adamdan. Ine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz mübarek gözü bilen görenlerdi.